Hökümete değiş olmadık guramalar 29 yanvarda Birleşen Milletler Uramasının Jenevadaki edarasına Türkmenistan'na ayalgıların hukukları barada ayalları karşı diskriminasyon yok etmek boyunca BMG komitetine briefing verdiler. Bu briefing Türkmenistan'ın resmi vekiliyetinin yurtta ayalları karşı diskriminasyonun ähli görünüşlerini yok etmek barada konvensiyanın yerine yetirilişi barada Birleşen Milletler Uramasına verecek hasabatının öňü sirasına geçirildi. Türkmeni vekiliyeti 2 fevralda BMG komitetinin 87. meclisinin çäklerini hasabat bilen çykyş eder. Briefinge gatnaşan raýat jemgyýetiniň wekilleri Türkmenistanyň aýalgylaryň hukuklarynyň ýagdaýyna, şol sany maşgara zorlugyny we abort meselelerini ünsü çekdiler. First, Turkmenistan lacks adequate legislation. Birinjilik bilen Türkmenistanda ayallary maşgala zorluğundan gorama gönüktirilen yeterlik kanunçylyk ýok. Legislation aimed at protecting women from domestic violence. Diýip düýbi Abaşada ýerleşen Progress ganatynyň esaslandyrjysy Aynavat Ýaýlymowa BMG komitetine briefing berdi. Ol öz çykyşynda Türkmenistanyň häzir bar bolan kanunçylyk namalarynyň zerur ülüňleri gabat gelmeýändigini we olaryň maşgala zorlugynyň pidalaryny gorap bilmeýändigini aýtdy. Law enforcement agencies frequently choose to qualify Kanun goraýjy edaralar köplenç maşgala zorlugyny administrativ hukuk bozulmasy hökmünde kabul edýärler we diňe gaýta-gaýta edilen halatynda onu jenaýet hasaplaýarlar. administrative offense, and only if it's committed repeatedly it is considered a criminal offense. Diýip aýallaryň hukuklaryny goraýjy aýtdy. Ýatdasak 2020-nji ýylyň awgustyna Türkmenistanyň aýalgylaryň hukuklary barada çap edilen hasabat ýurtda her 8 aýaldan bir aýalyň fiziki ýa-da jinsy zorlugy sezewar bolýanyny anyklady. Bu hasabat Birleşen Milletler Uramasynyň ilat ganatynyň Ýewropa Birleşiginiň Britaniýanyň Aşgabatdaky elçixanasynyň goldawlary bilen hemde Türkmen hökümetiniň maliýe goldawlarynyň esasyna taýýarlandy. Maşgala zorlugy meselesi 2023-nji ýylyň noýabryna Türkmenistanyň adam hukuklarynyň ýagdaýy boýunça Jenewada geçirilen beýlek bir duşuşukda hem gün tertibine getirilipdi. Şonu Türkmen wekiliýeti maşgala zorlugyny aradan aýyrmak boýunça özbaşda kanunçylyk namasynyň ýokdugyny aýdyp ýurdun Jenaýet kodeksiniň şeýle hukuk bozulmalary boýunça temmileri öz içine alýanlygyny aýdypdy. A key issue we focused on was domestic violence in that study. Bu barlygy içinde maşgala zorlugy meselesine esasy üns görüpdirildi. Maşgala zorlugy Türkmenistanyň Jenaýet kodeksinde aýry başga öz başyna jenaýet hökmünde girdilmeýär. Bu urda aýratyn öz başyna kanun ýokmuga garamazdan aýallary garşy zorlugyň öňüni almak üçin tagalla edilýär we Türkmenistanyň Jenaýet kodeksiniň beýleki maddalary bu jenaýety öz içine alýar. Diýip şonu Türkmen wekiliýetiniň agzasy Türkmenistanyň Döwlet Hukuk we Demokratiýa Institutunyň Demokratiýa we Adam hukuklary bölüminiň başlygy Şemşat Atajanowa aýtdy. Adam hukuklaryny goraýjylar Türkmenistanyň maşgala zorlugyna garşy ýürüýte kanunçylyk namasynyň kabul edilmegini teklip edýärler. Düýbi Çekiýa Respublikasyna ýerleşen Türkmenistanyň raýatlarynyň hukuklary we azatlyklary guramasynyň agzasy Yuliya Serebryannik öz çykyşyna Türkmenistanyň patriarxal ýurt bolanyny ünsü çekip bu ýurtda aýalgylaryň hukuklarynyň hormatlanylmaýanlygyny aýtdy. Şeýle-de ol Türkmenistanyň aýallardan ýurtdaky hyýaly bagtyarlygy halkara jemgyýetçiligine görkezmegiň guraly hökmüne peýdalanylýanyny aýtdy. Adam hukuklaryny goraýjylar ýygynyň dowamyna Türkmenistanyň abort meselesiniň töweregine çäklendirmelere de ünsü çekdiler. Estimates from international organizations suggest an alarming 83% of unintended pregnancies ending in abortion between 2015 and 2019. Halkara guramalarının çaklamalarına göre 2015-2019 ýylar aralygyna Türkmenistanyň islenilmeýän gowrululugyň 83 göterimi abort bilen tamamlanypdyr. Türkmen kanunçylygy gowrululugyň 5-nji hepdesinden soňra çağı dowrunyň emeli usul bilen düşürilmegine diňe ýörüýte lukmançylyk toplarynyň netijenamasy esasyna ruhsat berýär. BMG komitetiniň ýygynyna gatnaşyjylar ýurtda aýalgylaryň hukuklarynyň kepillendirilmegi boýunça Türkmenistanyň resmi wekiliýetlerine birnäçe maslahatlary we teklipnamalary hödürlediler. Türkmenistan aýallary garşy diskriminasiýanyň ähli görnüşlerini ýok etmek boýunça konvensiýa 1997-nji ýylda goşuldy. Birleşen Milletler Uramasynyň aýallary garşy diskriminasiýany ýok etmek boýunça komiteti bu konvensiýanyň ýerine ýetirilişine esewan edýär. Türkmenistan şu wagt içinde bu konvensiýanyň ýerine ýetirilişi boýunça 6 gedek döwürleýin hasabat berdi. BMG komiteti bu konvensiýanyň berja edilişine baha bermek üçin raýat jemgyýetiniň we hökümete değiş bolmadyk guramalaryň hasabatlaryny hem nazarda tutýar. Türkmenistanyň bu ugurdaky nowatdaky hasabatyny Birleşen Milletler Uramasyny hödürejek resmi wekiliýetine Türkmenistanyň Daşary işleri ministriniň orunmasary Mehri Bäşimowanyň ýolbaşçylyk etmegini garaşlýar. Türkmenistanyň hökümeti aýalgylaryň hukuklaryny çäklendirmekde ýergederli tanqid edilýär. Şeýle tanqidler soňky bir näçe ýyl bäri hasy ýitileşdi. Häkimetler aýratyn 2022-nji ýylyň aprelinden bäri aýalgylaryň daş keşfine
gödäwçiligi güýçlendirýärler. Döwlet ýeçiligine edary karhanalarda aýal gyzlar bilen ýörüýte duşuşyklar geçirilip milli libaslary giýmegin ähmiýetini utaldy. Bu göz çykkynç gözellik ferişteleri gadagan edildi. Türkmenistan aýal gyzlar ýokary wezifelere belenilýär. Ýöne belli ýokary wezifelere, meselem harby we hukuk goraýjy edaralara, sewda hemde mali ykdysady pudoklary aýal gyzlar ýol baş hökmüne belenilmeýär. Wilayet häkimleri hem diňe erkeklerden saýlanýar. Türkmenistana parlamentiň başlygy köplenç aýal gyzlardan saýlanýar. Ýa-da bilim we medeniýet pudogyna köplenç aýallar ýol başlyk edýär. Wilayet we şäher häkimleriniň orunmasarlarynyň azyndan biri köplenç bilim, saglyk we medeniýet pudogyna gödäwçilik edýän orunmasar aýal gyzlardan bellenýär. Adam hukuklaryny goraýjylar Türkmenistana aýal gyzlaryň ýokary wezifelere getirilmegini diňe göz üçin edilýän çäreler hökmüne häsiýetlendirýärler.